Salam aleýkum hemmäňize watandaşlar. Men YouTube'da Muhammet Düýejiň wideosyny gördüm. Ol garry Stambuldaky konsulda geçen miting barada Halmyrat Söýünowyň aýdanlaryny halamandyrmyş. Men bir zada düşünemok watandaşlar. Olar oturan ýerinde wallaýyp durlar. Bilmen ýa iki arada kösenýän biz bizler biz kösenýäs. Olara ynanyp bolmaýar. Muhammet Düýeji hem Halmyrat özleriniň aladasy. Hersi bir zat diýýär. Biz kime ynanmaly a? Bulara ynam gaçdy. Kime ynanjagymyzam bilemizok. Iki garry halky aldap ýör, hiç zadam edenoklar. Haçan men oppozisiýanyň başlygy diýip orta çykyp öz diýen zatlaryny özi edip görkezýänçä ynanjak däl. Olar gaýtam adamlary polise tutdurdy, watandaşlary azara goýdy. Sizem etmäň şolaryň aýdan zatlaryny, edip görkezsin özleri soň ediň. Menä ynanjak däl olara.